Türkmenistan'ın prezidenti Döwran Çişiýew Türkmenbaşydaky Newiti gaýtadan işleýän zawodlar toplumynyň baş direktori wezipesine bellemek baradaky karara gol çekdi. Azatlyň habarçysy bu kärhananyň işçileriniň kyn ýagdaýyndan habar berýär. Bu ağırlykda Lewawyň ýag-ýangıç guýjy stansiýalarynda gaýtadan benzinin gytçylygynyň dörändigi we degişli pudokdaky 500 çemeti işgäriň wezipesinden boşadylandygy barada maglumat gowuşýar. Döwlet eýçiligindäki mediýanyň maglumatyna görä, Türkmenbaşynyň zawodlar toplumunda ýurdun etaty eksport potensialini düzýän etilirlenmedik avtobenzinler, aviatsion we tekniki kerasin, reaktiv we dizel ýangıçlary, mazut, çalgy ýaglar ýaly köp sany neft himiýa önümleri öndürilýär. Çişiýew goloýdy Türkmen Gaz Döwlet konserniniň başlygy wezipesine bellenen Batyr Amanowyň ornuna başlyk bellendi. Amanow bu zawodun ýol başçylygyna geçen ýylyň 2-nji sentýabrynda Nowatdaky baş direktor Ýazymrat Muhammed Muradow işde göýüren düýplik kemçilikleri üçin wezipesinden boşadylandan soň bellendi. Ol mundan öň Türkmen Gaz Döwlet konserniniň başlygynyň orunbasary bolup işleýärdi. Azatlyň habarçysy şol wagt 2019-njy ýylyň sentýabrynda Türkmenbaşynyň Newiti gaýtadan işleýän zawodlar toplumynyň 500 töweregi işçisini aýlyksyz dinç alysy uğradandygyny habar berdi. Şeýle-de habarçy zawoddaky çeşme salgylanyp, kärhanada 20 töweregi garawulyň we tämizlik işgäriniň alınıp galynandygyny, ýöne olaryň hem oktyabr aýyndan töleksiz zähmet ruhsatyna uğradyljakdygyny aýtdy. Daşary ýurtlardan maýa goýulyp düýpli bejeriş işleri geçirilmese, Türkmenistanda bu zawodyň täzelenmeli enjamlaryny satyn almagy maliýet ilişdeti ýok. Şol sebäpli zawodyň işi häzirlikçe togtudylypdyr diýip, anonimlik şertinde guruluşyny resmi azatlygy ýagdaýyň çylşyrymlydygyny gurrun berdi. Bellesek bu kärhana 1942-1943-nji ýyllarda urus wagtynda Russiýadan evakuasiýa edilen zawodyň enjamlary etasynda gurulypdy. Bu ağırlykda azatlygyň Lewap vilayatyndaky habarçysy Seýdiniň Newiti gaýtadan işleýän zawodlar toplumynyň 500 töweregi işgäriniň hem şu aýyň başynda iş orunlaryny ýitirendigi barada maglumat berdi. İşgärlere Balkanawatdan çygmalyň gelmeýändigi we pandemiýanyň fonunda dünýäde benzinne bolan talabyň azalandygy sebäpli ştat orunlarynyň kemildilýändigi aýdyldy. Ozalky işgärlere hiç ýyly kömek edilmedi. Tersine martda işlän günleriniň zähmet haklary hem tölenmedi. Resmiýetler başga iş gözläberiň diýip göýberdiler diýip, Seýdiniň Newiti gaýtadan işleýän zawodlar toplumynyň goloýda wezipesinden boşadylan işgärleriniň biri anonimlik şertinde azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Türkmen resmiýetleri ýurdun Newit senagatynyň iň esasy kärhanalarynda dörän ýagdaý iz-izine ýol başy täzelenmeginiň sebäpleri barada hiç bir düşündürüş bermeýärler. Bu ağırlykda Lewap vilayatynyň etraplaryndaky ýalňyç guýjy nokatlarda benzin gytçylygy täzeden ýitileşip başlady. Vilayatda Eko 93 markaly benzin dolu satywdan gitdi. A92 we A80 markaly benzinlere seýrek ýagdaýda duş gelse bolýar. Farap we Çärje etraplarynyň stansiýalarynda A95 markaly benzin ýerden saat 9-a çelini tamamlanýar. Indi owu hojuluk tehnikler üçin hem ýalňyç tapdyrmaýar diýip, Lewapdaky habarçylarymyzyň biri 20-nji iýulda gurrun berdi. Onuň maglumatlaryna görä beketlerde benzin tapdyran ýagdaýynda da onuň üçin uzyn ulag nowatlar döreýär. Geçen ýylyň dekabrynda Hytaýdan ujalan koronavirus pandemiýasy we esasy neft öndüriji ýurtlaryň arasynda dören alalaşmazlyklar derarly energiýa narhlarynyň aşağı kaçmagy ozal hem gaz alyjylaryny ýitiren we agyr kynçylykda galan türkmen ykdysadyety üçin ýene bir urgy boldy. Emma muňa garamazdan Türkmen resmiýetleri şu ýylyň 5 aýynyň jemleri boýunça beren hasabatlarynda hiç bir kynçylygy agzamadylar.